السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك حبيبنا شفيعنا سيد المرسلين إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى همان ذي طاعات عبادت لنذي صالح أمل لنذي خداي تشين أترشق لنذ ومحبت لنذ وتمام دعاء خير لنذ. الله تعالى لطف وكرم بلا قبول دبتا همان ذا إيلون إتشرين دوس يارن قوم خيشن إنتان أغلغيذن دنيا وآخرة سعادة قننمك يذا عقلق بيثن إن شاء الله. خداي تعالى يورد مذي پارهات دب وطنمذ أمنيت بولب علماء وملة مذين أغذ برلغن دين مذ دنيا مذ عابات لقدا مسجد مدرسة لمذ يريب در مقدن أير مصن إن شاء الله. پیغمبرمز قدمذن نوري باشمذن تاجي رحمة للعالمين محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم عدد خلقه altmışlancı yaşında bolon vaqiadan Medine-i Munawwara xalis pak bir mujtama-i islami din islam yürüyüp duran bir kamil pak şehir boldi. Medine-i Munawwara'nın dövrüğüde arastalanını yani şu mahallan aysak bigiyeceki yerin yüzünde en zorlu ulukan devletlere, ulukan zorlu imparatorlara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin namı yazacağı. Müslüman olun. Allah Teala'nın dinine girmek vazifenizdir ve elbette hemen de lazımdır deyip de dünya boyunca dün külleşip duran hususan iki tane zorlu devlet, zorlu imparator, biri Husru Perviz Kesra, kadim İran Fars'ın devleti ve biri de Rum devleti. Fransa'dan beri İtalya, Yunan, Türkiye, Filistino, Urdun şolun himmetinin padişahı olan Azimur Rum olan Herakıl'a yazan naması. Harkalli vay diyala. Herakıl. Beter gengzat hakılli, düşümli, savat zamanında yaşayan mümin, Müslüman, cavan dost. Peygamberimize peygamberlik berilenden neçe yıl geçti? 40. yaşında peygamberlik berildi. Bir mukaddeman men hükmen haydmalı olayan. 40. yaşta peygamberlik berildi. Şu mahal neçe yaşında? 60. yaşında. Yani 20 yıl veri hazır nama yazanak da beylik kişverlere, beylik padişahlara.
yoksa peygamberlik berilin boyuna nama yazmalılar dünya boyunca padişahlara halha bir peygamber ki ahir zaman peygamberi bolsun turdi siz de mümin musulman bolun deyip 20 yıllık zahmetler çıkıptır tabir arasaca bir şehir becersin şehrin adı näme Medine-i Munawwara şoňa zahmetler çıkıp bir şehir kamil arasaca bir musulman bu din İslam yürüyüp duran pek şehir arastalaptır hemun arassa bolli nama yazıptır biter geň zattır ha Resulullah canın qavi mudiriyeti qavi ihsası mesuliyet edip öwünçäk öz döwrüňinde bir daýaw sahabalar terbiyet berip öz şagirtlerini perişteden artykmas insanlar edip wagtlaryna zahmet çekip biren dini ýortup biren insanlar bejerip we şäherde arastalap oham nama yazmany turupdyr. Aslında şu öýde bir geň zatda. Ýoksa 20 ýyl mundan ozal yazmaly adam. Öz çarwaja pikrimi de öre gitjek bolsak, peýgamberlik berilin moýuna, men mesuliyetim ma, men öz wazifam ma, men basmrak ýerine ýetireyinip döwrükdaşa nama yazmalylar. Resulullah jan onu edmendir. Allah Taala da onu buyurmandır. Jogap bolmaly öňüne. Hani olar bir namaýende iýberse, olar bir adam iýberse, başga peýgamberiň owasyny şäherini gördüýsele näme diýmeli? Emma inni 20 yıl zahmet Medine-i Munawwara arasaca boldy. Inni bir wagt ola adam iýberip biz şu peýgamberi görjek, şäherini görjek diýse, gelivermeli. Görevermeli. Bir halis İslam dini yürüyüp duran arasaca şäher görjek bolsalar. Şonuň üçin Peygamberimiz 20 yıl bäri ulukon döwletleň padşahyna, ulukon imperatorlaryň başlaryna nama yazmanlardy. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ajib bir mudiriyet, ajib bir bernama. Allah Taala gursagyny goýýanlygy bir hak görünüp duranda hatda. Indi bir gecede Allah Taala köklediginden tarihte dünya boyunca sepetşede daqiq senetli görüň Kur'an-ı Kerim'den sonra sahih-terin kitap näme? Sahihul Bukhari. Kur'an-ı Kerim'den sonra sahih-terin kitap Sahihul Bukhari. Bukharaly bir ulamaň biriniň Resulullah'ın sözlerini ýygnan kitaby Kur'an-ı Kerim'den sonra dünya boyunca sahih-terin kitap. Şol kitabyň 6-njy hadisi şuň ketjek görüňümizde. Kime nama ýazýar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Herakl. Rum'un padişahı. Rum diýen fakat Türkiye böyle däl ha. Türkiye, aňyrtynda Yunan, aňyrtynda Italiya, aňyrtynda Fransadan başlaýar. Ulukhan bir zorlu döwletiň padişahymyşdyk. Ta barik saltanati, özüniň gudraty Araplaryň içine de girip Suudiýe degip duran Urdun, Filistin, o bölgede, Şam bölgede şoň gudratynyň etegindemişdik de. Yani Beytül Mukaddes Heraklyň elindemişdik. Filistin, Mescid-i Aqsa Heraklyň elindemişdik. Ey tarih gördüm kamşy direk bir odul atabawasynyň dostu däl gurrun haşy. Meselen Peygamberimiziň dädesi ya kakasy şo padşahlar bilen dostmuşdykmy? Ýok. Öýde gatnaşýanmyşdykmy? Ýok. Odul irtibatlar barmy? Ýok. Ey akıllı, savutlu insan, Müslüman kafirin eşitmeli görürün haşi. Eşitmese tarihte sebit görürün. Gilip ulukon bir seltenetin üstünde oturan insanlara nama yazmalı. İnşallah işte mufasselen gelir. Näçe serwady var Peygamberimizin? 3000 sahaba. Olaň näçe serwady var? Bärsi 10 milyon. 3000 sahaba. 8000 leşker. 3000. Yani servat bilen boljakla atmış. Adam bilen boljakla atmış. 1 milyon servat verir, bar Medineň düňdürüň aýdyň diýerdi. Tarih görtürmüşdir zady. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den başga tarih görünäldir bu gudraty. Fakat oňa da däl ha. Inniki heftelerde beýleki zorlu döwletleň padşahlary o inniki hefte geljek. Allah Taala köklediğinden bir gecede Herakl, Rum, İtalya ve Yunan ve Türkiye'nin padişahı olan ulukhan bir imparatorun başı olan Herakl. Şoňa Resulullah jan nama ýazýar.
İnni qissani kamil suratynda Sahihul Buhari'nin 6-njy hadisi we şoň şerhlerinden we qysgaja yerlerine başga hadislerden istifade edip hyzmatyňyza kamil suratyny ýetireýin inşallah. İhlas bilen Muhammed Peýgamberin hak gurrunlarının biri edip bilen, hormat bilen kulak asyň täsiratkan görersiňiz. İnşallah. Kharajat Quraysh tajiratan ila ash-Sham fawafaqa khurujuhum maji'a Qaysar ila Masjidil Aqsa. Peygamberimiz nama yaratdyr. Nama näme ýazdyr? Onu inşallah işte gelir. Namani Dihye diyen Dihyetul Kalbi. Sahabalan iň ýüzüňi ýalfyllap awodalykdy hemmesinden awodan bolan sahaba şoňa aýdypdyr. Şu namani barda Şamyň içinde Busra diyen şäheriň hakimi vardır. Şoňa täbil berdipdir. Busra diyen şäheriň başy vardır, farmandesi vardır. Şoňa täbil ber. O da Herakla täbil bersin. Şon padşahyň eline täbil berilmeýänmiş. Bärdäki birine täbil bermeli, dünýä boýunça şu mahalla şeýle. Bärde ur namaýandasyna täbil berilýär, o da padşah täbil bermeli. Sen Busra diyen şäheriň ola qantyna akit, o da Herakla täbil berer dipdir. İttifakan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin naması bariye şo güllerde de Aňyrda, Konstantiniýeden, İstanbul'un içlerinden Heraklla turup gaýtýa be Mescid-i Aqsaga Filistine, Beytül Mukaddes'e gelen wagtlarymışdyk, naman gelen wagtlar. Bila bir tawfik boldy. Nama Şamyň içine girenne Herakl öýde şo mantaga gelen wagtymyşdyk. Emme yeni bir zat kok gelipdir. Şo günlerde Mekkan kafirlerde Şam'a şolun şäherlerini ticaretten çürüm baran wagtyna da kok düşüpdir. Nama geldi şo tak. Rumyň padşahy Herakl şo tada. Mekkan kafirleri da onu da ticaretten çürüm şo tadamışdyk. Nama barıpdır. Faqala Herakl قلب الشام ظهرا لبطن حتى تأتي برجل من قوم هذا أسأله عن شأنه كذا في فتح الباري لابن حجر. Herakl aýdypdyr serwazlaryna Mekke tarapdan tijarete adam gelimi hawa şu Şam, Urdun, Filistiniň döwrüni yer düňdürüň agdarym şolar tapyn getiriň men ýanyma diýipdir. Iyi bilen Muhammed Peýgamber aleyhissalatu vesselam barada şolardan sorajak soragym ma diýipdir. Şu Şam mantagany agdyryp düňdürüň diýipdir. Ýeriňi tenden tapsaňyz da şolar tapdan getiriň diýipdir. Şol Mekke'den ticaret etmäne gelen Quraysh taýfasyndan men sorajak zadymma, şu namany iyi bilen adamdan sorajak. Ki Muhammedi taniýaňyzmy, näjir adam, palanjyr adam, on gurrun inşallah işte geler. Subhanallah. إذ هجموا إليهم فساقهم جميعا وعدد الركب 30 رجلا برواية الحاكم. Mekkan kafirleri 30 nefermişdik şonda. Bir topor serwaz bolup taşyn gapap, oğraylyň ýyda gaşyn dip, Beytül Mukaddes'e gaşyn we hum bi iliya Beytül Mukaddes'e gaşyn bi Mekkan kafirlerini ticaret etmäne gelirler, ýydyna sürpdirle Beytül Mukaddes'e gaşyn. Ýöreň, näme? Herakl gelýär. Azimur Rum siz bilen işi var. Bütün Rum'un padşahsyny. Arada muterjem goýupdyr Herakl. O ham aýdypdyr: "Eyyukum aqrabu nasaban bi hada ar-rajul allazi yaz'umu annahu nabiyyun?" Ahir zaman peýgamber diýip aýdýan biri wa diýipdir, siz aralardan çykdy. Siziň haýsy biriňiz şolara ýaqyn nisbetiňiz ýaqyn diýipdir. Men peýgamber diýip dören biri ba, nama geldi da. Siziň haýsy biriňiz şoňa ýaqyn diýipdir. Faqala Abu Sufyan: "Ana aqrabuhum nasaban." Abu Sufyan şonda musulman bolmadyk wagtymyşdy. Bu wakadan bir ýyl soňra musulman bolýar. Abu Sufyan. Men iň ýaqynlar şu 30 neferiň içinde diýipdir. Faqala Herakl: "Adnuhu minni wa qarribu ashabahu faj'aluhum 'inda dhahri." Şu Abu Sufyan bärrak getiriň diýipdir.
Başka yoldaşlarına arkasında koyun, göz olmasınlar. Yüz olmasınlar deyiptir. Men şu Ebu Sufyan'dan da soracak deyiptir. Ey idin nakili deyiptir. Allah'a aydın bana deyiptir. Ey idin nakili, Allah'a bana aydın deyiptir. Ebu Sufyan'ı evlerine koyuptir. Onlar da idinine koyuptir, sep edip. Näme deyip? Ebu Sufyan'ın yüzü şolara düşmer yanık, yüzü kalmağını Allah'a, ay mının bolmaz deyip kıygırışar yani. Göreyle Ebu Sufyan näme diye? Favallah, lawla'l haya min an ya'thiru alayya kadiban lakadabtu. Sonra Müslüman bolana tarif etdiye ha şuurun Ebu Sufyan. Hazreti İbn Abbas'a tarif etdiye, İbn Abbas'a ümmete yetiriye. Buhari'nin sünnen. Ebu Sufyan näme diye? Men Allah'ın menen ilimdäkile Allah'ı diýmejegin bilýärdim diye. Halanjıran Muhammed'i yamallasam boljakdy diye aleyhissalatu vesselam. İlimdäkile yo Allah'ı diýip aýtjaklarmy näme padşaha? Ýöne özümden utandym. Mekke gelemde hey Ebu Sufyan Allah'ya sen deyip bana yalançı diýerlim kan deyip özüm şoňa gıyret edip haya ettim. Allah'mana dilim barmadı deyipdir. Arapların bizil gayratlar bolýan ha. Tekrar edeyin. Allah'ın menen ilimdäkile Allah'ı padşah deyip gıygırışmajagyny bilýän deyipdir. Son 30 nefer hemmemiz Muhammed'in düşmanı aleyhissalatu vesselam. Ýöne soňra bana bä senne ýoluma gülüşip ýatsyndan ýa-şu gülüşip aýtjakla bä senne bu Sufyan ulkan adam bolup Allah'dan ha diýerli deyip şondan haya etdim deyipdir. Ondan için hiç ağlamadım deyipdir. Inni göreýliň sorag jogaplara. Herakl beter hakylly adammışdyk. Heyfke soňra özüni samsyklyga urtdyr. Hudaý sakla. Göreýli näme soraýa? Dünya boýunça tarihte sebit gurrun haş. Barıp bir yurtda Mekke'n kafirleri ve Rum'un kafirleri. Peygamber var mı şu taata? Yok, berdi Medine-i Münevvere'de. Namayandası var mı? Yok. Namı verildi kayıttı. Kayfa nasabuhu fikum? Atavabasın bilýäňiz mi nähili adamdygyny şol men peygamber diýäniň diýipdir. Ebu Sufyan aýdypdyr, huwa fina zu nasab. Hey ora atavabasy bir şarafetli bir nesepli adam. Kim inatas kim diýip belli däl adam dälipdir. Ya meselen nauzu billah veled zina ya bir zat däl. Inatasy bir belli bolmaýan adam dälipdir. Inatasy qaqasy babas kim diýip belli adam bolýapdyr. Boldy diýipdir. Herakl aýdypdyr, fa hal qala hada al-qawl minkum ahadun qat qablahu? Qultu la. Herakl sorapdyr. Şil adamdan öwünçe 10 ýyl, 20 ýyl, 100 ýyl, 50 ýyl, 200 ýyl mundan ol eşitdiňizmi diýipdir. Başga bir ýerde siziň taýpaňyzdan men peýgamber diýip turan bolsun diýipdir. Ajyp sual. Ozolly eşitdiňizmi diýipdir. Siz şundan öwünçe siziň taýpaňyzdan, siziň obaňyzdan bir adam men peýgamber diýip turan bolsun diýipdir. Ebu Sufyan ýok diýipdir. Ata babamdan eşitilen zatda bir Muhammedden eşitildi diýipdir. Aleyhissalatu vesselam. Herakl sorapdyr. Fakat sorag jogap. Fahal kana min abaihi min malak? Min malik? Atavabasyny şoň padşah bolup süren adam barmy diýipdir. Dädesi, qaqasy, atasy, babasy padşah bolup sürüp geçen barmy diýipdir. Ebu Sufyan aýtdyr, ýok diýipdir. Atababasynyň içinde padşah da ýokdy şoň diýipdir. Bolýa. Qala fa ashrafun nas yattabi'unahu am du'afa'uh? Ora mağrur mütekebbir adamla şoň ýyzyna düşýärmi? Ýa ora ejid fespal adamla ýyzyna düşýärmi diýipdir. Ebu Sufyan aýdypdyr, ýok ejid adamla ýyzyna düşýär diýipdir. Zeif adamla ýyzyna düşýär diýipdir. Ebu Cehl mütekebbir düşmeýär diýdi. Herakl sorapdyr. Ayaziduna am yanqusun? Şolar günne-gün köpelýärmi ýa azalýärmi diýipdir. Qultu bal yazidun. Günne-gün köpelip barýarlar diýipdir Ebu Sufyan. قال فهل يرتد أحد منهم سخطة لدينه بعد أن يدخل فيه قلت لا. Herakl aýdypdyr. Bir musulman bolan adam, bir mümin bolan adam ay bidirek din kibi binäme dinip ýyzyny öwrül gaýtýan bolýarmy diýipdir.
Sahtatan li dini. Dini okuş görüp idini öwürleýän bolýam, gaýta kafir bolýan bolýamy diýipdir. Şolaň içinde musulman bolýanlaryň içinde nefsine ağırlanıp, pula ağırlanıp, dünya ağırlanıp, idini öwürler, oň menen işim ýok diýipdir Herakl. Şu dini okuş görüp idini öwürleýän adam barmy diýipdir. Ýok diýipdir Ebu Sufyan. Dogrusyny aýdypdyr. Ýok diýipdir. Hele ağırlanıp, pula ağırlanıp, maqam mansaba ağırlanıp öwürler bir adam. Emma şu dini okuş görüp öwürleýän adam ýok diýipdir. Bolýar diýipdir. Fehal kuntum tattahimunahu bil kezibi qabla an yaqula ma qala? Qal qultu la. Onna şol peýgamber men diýip turmagynyň öwünçe hiç şol yalan ağlaýanlar diýip yalan eşdilýärdim şondan diýipdir. Ay şola ağlaýanlar ay diýädiňizmi diýipdir. Ýok. Yalan eşdilen akta hiç kim şoňa yalançydy diýen akta diýipdir. Bolýar. Qala fehal yagdir? Qultu la. Oham Herakl sorapdyr. Hi amanata hıyanat, hi wädesine terslik, şu jürek bir ýokmaz ýagdaý barmy diýipdir. Ýok, o jere ýokmaz ýagdaý ýok diýipdir. Ýöne bir yamanlajak bolupdyr, ýöne yamanlamandyr ýene-de. Näme diýipdir? Wa nahnu minhu fi muddatin la nadri ma huwa fa'ilun fiha. Ay bilemek diýipdir, näçe wagt bara göremedik diýipdir. O taýda bilen edamasa diýipdir, bir ýöne şu zatke faýtyp galypdyr. Qala fahal qataltumuhu? Herakl sorapdyr. Döwrüňde Rumun ulkan adamlary bar ha. Şumahalatçyly jeň etdiňizmi şoň menen diýipdir. Qultu na'am. Qala fa kayfa kana qitalukum iyyah? Qultu al-harbu baynana wa baynahu sijal. Herakl sorapdyr. Şoň menen jeň etdiňizmi, savaş boldymy diýipdir. Abu Sufyan aýdypdyr, hawa diýipdir. Savaş boldy diýipdir. Nähilli diýipdir. Hemişe ol basardım ya siz basardyňyzmy, näme ýagdaýlar bolardy diýipdir. Abu Sufyan aýdypdyr. Bir ulkan jeň boldy. Ola Bedir jeňi biz basarlyk diýipdir. Bir Uhud jeň boldy, biz olardan kan adam öldürdük diýipdir. Bolýar diýipdir. Ala maza ya'murukum? Ol peýgamber diýen adam size näme buyurardy diýipdir. Qultu yaqulu u'budullaha ta'ala wa la tushriku bihi shay'an. واتركوا ما يقول آباؤكم يأمرنا بالصلاة والصدق والعفاف والصلة. Sorak tamam molla. Näme bilen size buyurýardy? O da aýdypdyr, bize aýdyrdy. Bir beýik Allah'a Rabbim Allah diýden ibadet edin. Allah Taalaň adyna we zatyna we syfatyna we ibadatyna gatdynyň şeý goýmaň diýip aýdardy. Ve bize buyururdu, Allah Teala'nın azamatynyň beraberine namaz okuyun, doğruçy bolun, pek arassa bolun ve dogan garnaşyňyzyň abryny we malyny hawasyny saklaň diýip şeratlar tapşyrardy diýipdir. Sorak tamam boldy. Inni kulak asyp göreýliň Herakl näme kepleýär? Qala Herakl: "Sa'altuka an nasabihi, fadhakarta annahu fiikum zu nasab." Hop diýipdir Herakl. Men senden soradım, şoň ata-babasy nähilli adam diýip soradım. Sen aýtdyň, "Hewer ata-babasy tanylýan adam" diýdiň. Peýgamberliň hemmesi şeýle da diýipdir. Taýid etip barýar. Peýgamber ýokdur diýipdir. Ata-babasy näme diýär belli däl. Ine taskim diýip belli däl bolup duran peýgamber ýokdur diýipdir. Men senden soradım diýipdir. Herakl aýdypdyr. Ata-babasyny şijire keplän adam barmy diýdim. Senni ýok diýdiň. Eger bir nefer ba diýen bolsaň, ha şoň agzyny ökünip bir de kepleýän bolmalylar diýerdim diýipdir. Eger ata-babasyny da bir nefer şijire keplän bolsa, ha şu ata-babasynyň agzyny ökünip bir de kepleýär da diýerdim diýipdir. Belli bolýar bir haklygy bar adamyň diýipdir. Men senden soradım diýipdir. Şolaň ata-babasyna padşah barmy diýip soradım. Sen aýtdyň ýok diýdiň. Eger ata-babasyna padşah bar diýen bolsaň, bu ata-babasynyň padşahlygynyň ýüzüne gözüp bärew diýerdim diýipdir. Men senden soradım diýipdir. Yalan alýarmy? Yalana nisbet berýäňizmi? Yalan menen alýandyr diýerdiňizmi? Onda sen ýok diýdiň.
Aha men aydarın dipdir. Lem yekun liyadral kezibe alen nasi ve yekzibe alallahi Teala. Adamları ağlamayan adam Huday bana bir zat aytdı deyip yalandan aytmaz dipdir. Palani sana şey dedi, palani bey diye deyip adamların arasında ağlamayan adam dipdir. İnni Huday bana bir zat deyip de yalandan aytıp vermez dipdir. Aham Heraklay dipdir. Men senden soradım. Şoň ýygyny ejide adamla düşýäm ya mutakabbir. Men ýany adamla da düşýäm. Sen aýtdyň ejide adamla düşýär diýdiň. Hemme peýgamberle şeýle da diýipdir. Pespäl adamla özüni kiçeldip peýgamberiň näme diýse baş üstüne diýen adamlar diýipdir. Musulman bolýar diýipdir. Men senden soradım. Şu imana giren adam iyidini öwürleýärmi diýdim. Sende ýok diýdiň. Ey Heraklyň aýdan kefini ödläň. Kazalikel iman hina tukhalitu bashashatuhu alquluba. Hawada diýipdir. İmanyň süýjüligi, imanyň hüzüri, imanyň lezzeti, imanyň nury galba girenden soňam çykýan nädir diýipdir. İman soň süýjüligi galplary girenden soňra beýin rahaty çykýan nädir diýipdir. İman niýanyň, din niýanyň bir nur, bir arameş, bir keypçilik de eger fakat yemek içmek bolsa, kan heýwanlar we adamdan kan ýyp içýärler. Eger fakat yatmak bolsa, kan heýwanlar we adamdan gowy ýatýarlar. Eger fakat şahwet bolsa, kan heýwan we adamdan şahwet kan. Eger başga rahatçylyklar boljak bolsa, gawy boljak bolsa, kan heýwanlar kan adamlardan gawy. Gatdynda da heýwan kan. Ejizligine, şatırlığına, dayawdygyna hemme tarapdan heýwan kan. Emma diýanatyna insana ýetip bilmedi heýwan hiç wagtda. Ondan şeýle Heraklay diýipdir. İman niýanyňda adamyň içine girse, ondan çykan adam bilýär diýipdir garaňkylyga düşerligini. Namaz okuyan adam bir jow namazyny okuýmanyny näzir garaňkylyga düşýär. On nuruň içine giren adam öz gowy bilýändir. Amanatyna, wädesine ters gelýärmi diýip soradım. Sen ne ýok diýdim. Hemme peýgamberle şeýle da diýipdir. Ahyrky soragym görüriňi senden soradım nämenen büýürýär diýdim. Sen aýtdyň Allah'a bende bolmaly, namaz, dogan garnaşyň gözlemeli, arasta bolmaly diýip. Heraklay diýipdir. Fa in kana ma taqulu haqqan fasayamliku mawdi'a qadamayya hatayni. Eger sen aýdýan gurrunlaň dogry bolsa, men şu iki ayağımın duran yerde bir musulman boljaksaň dinine baýat girmeli bolýar diýipdir. Fa in kana ma taqulu haqqan fasayamliku mawdi'a qadamayya hatayni. Eger men soraglama sen dogry jogap beren bolsaň, ki dogry jogapdy berdi, burun men şu duran yerlemde de azan çekilip mescitler gurulup namazlar okulmaly bolýar diýipdir. Wa qad kuntu a'lamu annahu kharij. Lem akun azunnuhu annahu minkum. Men Tevrat we İncil'in sübilen bilýärdim diýipdir. Ahir zaman peýgamber turjagyny. Emma siziň taýfaňyzdandyr diýmeýärdim diýipdir. Falaw a'lam anni akhlusu ilayhi latajashshamtu liqa'ah wa law kuntu 'indahu laghasaltu an qadamihi. Hayp gorkýan diýipdir. Musulman boldum diýsem döwrüňde eklemen öldürürüm qadiýan diýipdir. Şoňa sagaman barp biljegim bilsem diýipdir. Dağlar, derýalar geçirip barardım. Oşoň maňryndan okşap, aýagyna kirlerini da ýuwardym diýipdir. Kim nama ýazdy? Muhammed Rasulullah. Kim bu gurrinler aýdypdy? Azimir Rum. Fransadan ka gelip Suudiýeň döwrüne gelýänçe men memleketim badiýan bir beýik insanlyň arasyndaky adam ba. Ulukon bir imperator saltanatyny ýesi bolup duran adam ba. İmparatoriýa Fars bilen dünkulleşip ýykylşak bolup burşýan adam ba. Milyon serwaz ba adam ba. Herakl näme diýipdir? Hani şu Muhammed diýen adamyň namasyny okuýaýly getirdi diýipdir. Asl inni nama ýene Peygamberimiz nama ýazdyr. Ey musulmanlar, gözümüzün nuri, başımızın tacı Muhammed Peygamber bir gen nama ýazdyr. 3 setirin içinde. 3 setirin içinde bir manalar var.
bir gürrüngleri var, bir kudretleri var. Ebu Sufyan näme diye? Namany okuyup duqala Hiraklın maňraýyndan derler akyp dudy diýdi. Nama okulup duqa, ulaqan bir padşah maňraýyndan der akyp ötýdi. Öýde utanyp darygyp basylyp. Azramah çupan ne tersetler ne verdi. Likişan hafız bubad azgar musardı. Hazreti Mevlana aydiye. Medine-i Munawwarada Muhammed Peygamber 3000 servat 3000 sahabası bilen ulaqan bir milyoni servat we padşah nama ýazýar. Näme diýip? Akla sığyan zatmışy. Akla sığmıyor. Bu bir mucize. Ýöne Peygamber diýäniň bir çofan molýa, ulu millette şoň bakyp beren maly dowary bolýar. Hiç çofan özüniň dowrundan gorkarmy diýipdir Hazreti Mevlana. Azrama çupan ne terset derine ber. Hiç çofan özüniň goýunlaryndan gorkjakmy diýipdir. Allah Taala Muhammed Peygamberi milleti bakýan, milleti gözleýän bir çofan etip beripdir. Bizim başymyza täç edip, gözümüze nur edip, hiç çofan özüniň bakýan malyndan gorkjakmy diýipdir. Göreýin namada näme ýazykmyşdyk. Namany okuyupdyrlar. Bismillahirrahmanirrahim. Min Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem abdillahi ve rasulih ila Hirakl azimir Rumi. Selamun ala men ittaba'al huda. Amma ba'du fa inni ad'uka bi di'ayatil islam. Aslim taslam. يؤتك الله تعالى أجرك مرتين فإن توليت فإن عليك اسم الأريسيين يا أهل الكتاب يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. 4 setrin içinde. Sadece manasını aydeyle. Bismillahirrahmanirrahim. Dünya ve ahir rahmetin dökün beyik Allah'ın adı bilen min Muhammed abdillahi ve rasulih ila Hirakl azimir Rum. Şu namanı iyi veren gözümüzün nuri, başımızın tacı, rahmeten lil alemin, Muhammed, Allah Teala'nın bendisi ve Resulü'nün Rum'un ulusu olan Hirakla'yı verdim deyiptir. Selamun ala men ittaba'al huda. Her kim ak yolun iyidine düşse, men Muhammed'den şana salam olsun deyiptir. Amma ba'du, fa inni ad'uka bi di'ayetil İslam. Ey Hirakl, seni İslam çağırlığına çağıryan deyiptir. Ey Hirakl, aslim taslam. İkikep. Aslim taslam. Müslüman ol, dünya ahiretin abad bolar. Yu'tikallahu Teala ecraka marratayni. Eger Müslüman bolsaň, Hudaý sana 2 hisse sowap berjek. Hem öz musulmanlygyň we hem de ulu milletin musulmanlygyna sebep bolsaň, kän sowaplar alarsyň. Fa in tawallayta fa inna alayka ismal arisiyyin. Ey Hirakl, eger iyiliňe öwrilseň, musulman bolmasaň, öz günäň, ulu milletin günäsi sen boýnuňa bolar. Halkyň boýnundan günä aýrylar diýdigi däl ha. Olara da harama günäge sebep bolansaň, günäň artykmas bolar. Ey Yahudiler we Mesihiler, meger siz aýdymýaňyzmy Allah'a ibadet etýäsip, menne şu Allah'a ibadet etýän, gelin orta Allah'ny birläýliň diýipdir. Allah'dan başga Allah ibadetmäýliň diýipdir. Allah'dan başga halal haram edýän bilmäýliň diýipdir. Fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Yene kafir bolsaňyz bir de musulman aýt diýipdir. Yesekkiz yani beter bir kudret gurrunları var. İnhe görüp eşittiğiniz Resulullah'dan Hirakla yadan naması. Neçe setir? 3 setir. Bismillah bilen 4 setir. Deslap Bismillah bilen maşlaptır. Beter gengat min Muhammed abdillahi ve rasulih deyiptir. Kime yazıptır? Onun Mesihiha. Yani min Muhammed Allah'ın bendeti ve Resulü deyiptir. Min Hudaýyň oglu diýemek özüme deyiptir.
Ola İsa'ga, Mesih ile İsa'ga Allah'ın oğlu diýerler da nauzu billah. Emma İsa peýgamber ýanyk men Allah'ın bendesi we rasuly diýipdir. Bitir giň zat ikilenji wurrun ila Hiraql azimir Rum diýipdir. Sen Rum'un olaqanty, bizim olaqanymyz däl ha diýdigi ha. Ajyp bir giň wurrun habe. İla Hiraql azimir Rumi. Sen öz milletin olaqany. Onu yalandan awadallap, sen bir olaqan padşa, sen bizim serwerimiz odakdyr diýmendir. İla Hiraql azimir Rumi. Sen öz milletin olaqanty diýipdir. Bizim olaqanymyz däl sen, musulmanlaryň olaqan däl sen diýipdir. Şey diýdigi bolýada. Ýöne azimir Rum diýipdir. Bireme tarafta silapdyr Rasulullah'dan. Öz milletin olaqanty sen diýipdir. Üçüncü beter geň zatçy kysgadyk kelimelerin içinde. Assalamu aleykum diýmendir. Assalamu aleykum diýmendir. Näme diýipdir? Salamun ala men ittaba'al huda. Her kim ak ýolly gelse, şoňa men tarapdan salam bolsun. Assalamu aleykum diýip kafir aýtmandyr Rasulullah'dan. Beter geň zatça. Assalamu aleykum diýip kafira näme ýatsa, men tarapdan saňa salam bolsun diýip gelişiksiz bolýar-da. Şonu bir öwretýär Rasulullah'dan. Aham näme diýipdir? Salamun ala men ittaba'al huda. Her kim ak ýolly bolsa, şoňa men tarapdan salam bolsun. Ettehiyyatu daki Allah. Ettehiyyatun içinde näme? Assalamu aleyna ve ala ibadillahis salihin. Bitin insanlaryň salihi bolanlara bir tarapdan salam bolsun. Çağajygmy dünýä gelende türkmen näme diýär? Salihin bolsun diýär. Şondan çyrimdir ha. Salihin bolsun. Allah'ın şu salih bendesi bolsun. Şol Rasulullah'ın salamynyň içine girsin diýdik da. Dördülenji gurrun, giň gurrun. Asl aydan gurrun iki kelime. Ey Hiraql, aslim taslam. Musulman bol, gönün örsün diýipdir. İkijek. Aslim taslam. Eýşi ýöne daşymda men 3000 serwaz wa diýip şikef aýdyp boljak zatmay. Arkan Allah bolmasa, bir hak din bolmasa, Hiraqly namy ýazyp emredýär, buyurýar. Oğluna buyurýan ýal buyurýar. Ey Hiraql, musulman bol, gönün örsün diýipdir. Aslim taslam. İki kep. Aslim taslam. Musulman bol, dünýä ahiretin abad bolar diýipdir. Ştalarını okulyp tuqa, Hiraqlyň maňraýyndan derläp derakyp duranmışdykda. 5-nji geňzat yu'tikallahu ta'ala ajraka marratayn. Musulman bolsaň iki iste sogabyň bar sen diýipdir. Bir öz musulmançylygyň kan adama da sebep boljak. Halkyň gowlugyna sebep bolsaň artykmaz öz başyna sogaby bar. Yani ikije kep bilen heweslendirýär. Hak kep bilen. O bir kep bilen gorkudypdyr. O da näme? Fa in tawallayta fa inna alayka ismal arisiyyin. Eger kafir bolasaň, öz kafirligiňe boynuňa alarsaň, uly milletin günäsi sen boynuňa düşer ha diýipdir. Yani halkyň boyundan günä aýrylyp sen boynuňa düşýär diýdigi däl ha. Şumal biziň ilimimiziň içinde de gurrun ma da, ay sen palan günäsi men boynuma diýip. Şo ýerde şo günäni edýän adamyň öz boynuny günä bar. Berkada ba. Ol günä on boyundan aýrylyp maňa geçýär diýilýän gurrun ýokdur ha. Emma Rasulullah jan aýdypdyr. O milletin öz günäsi öz boyunny diýipdir. Emma şolara günä bolşýar saňa da bada diýipdir. İkije kep bilen iki kelime bilen gorkudypdyr. Hulasa dünýä gyzyp, mülküňe gyzyp, padşalygy gyzyp kafirliginde galsaň, gaty ýük bilen agran bilen kıyamatyňa gaşyn gitmeler bolarsyň. Ahyrynda da gelipdir. Mege siz Mesihidem diýipdir. Allah'a ibadet etýärsiňmi? Gelin orta Allah'a ibadet edilipdir. Hudaýdan başga Rabbimiz ýok diýmeýäňmi? Gel Allah'dan başga Rabbimiz ýok diýýärsiňdir. Allah'dan başga halal haram edýän hiç bir mahluk ýok däm? Ýok. Gel menne şonu aýdýan, gelin orta diýipdir. Inhe 3 setir bilen tamam etdi. Gurrun ýygyny göreýliň. Hiraql derledi. O şu gurrunlerde okulli Ebu Sufyan näme diýär? Felemma qala ma qala kasura indehu as-sakhab wa irtafa'at al-aswat wa ukhrijna. Qalmagal boldy diýipdir. Şol Hiraqlyň oturan saluny qalmagal boldyr. Näme Hiraql musulman boljak bolýarda? Näjire boldy, Mesih ile gygyrşypdyr.
Ebu Sufyan diye mene düşünmedim näme gurrun edeller bizi çıkardılar salondan. Bizi otokdan çıkardılar deyipdir. Ebu Sufyan bärik geçipdir şomuga kafir da sonra musulman bolýar 1 ýyl sonra. Ebu Sufyan näme deyipdir ýanyňky ýoldaşlaryna? Laqad amira amru ibn Abi Kabşah innehu yakhafuhu meliku benil asfar. Ebu Sufyan ýanyňky kafirlere näme deyipdir? Ey Muhammedin gurruny ýerek turup durup deyipdir. Aleyhissalatu vesselam. Rumun padşahı korkuyor şondan deyipdir. Owasynyň adamsyda mesela Resulullah jan laqad amira amru ibn Abi Kabşah. Ey Muhammedin gurruny ýerek turup durup deyipdir. İnnehu yakhafuhu meliku benil asfar. Rumun padşahı şondan korkuýar deyipdir. Rumun padşahı maňraý derläweti şondan deyipdir. Namar görüp titräweti deyipdir. وفي رواية الطبراني فما زلت مرعوبا من محمد حتى أسلمت. شنو ميلك دول تترك قرق كذب محمدن تا مسلمان مولم ديبتر. إما هرقل نعمة تبتر. يا معشر الروم هل لكم في الفلاح والرشد وأن يثبت ملككم فتبايعوا هذا النبي. بخارين روايتنا آخر الرشد. Ey Rum Mesihliler deyipdir. Eger dünya ahir gününmek isteyen bolsaňyz deyipdir. Eger şu padşahlygymyz, mülkimiz uzak küsün diýen bolsaňyz deyipdir. Näjire maslahat hemmemiz musulman bolsak deyipdir. Fahasu haysata humril wahşi. Wahşi çölläki eşik ýanyk bol hemmiz gaçyp gitipdirler döwründen. Türkmen näme diýär? Gulan diýär. Gulan ýanyk bol gaçyp gitipdirler. Am Hirakl görüpdir, öýde musulman bolup biljek däl, olarda musulman etip biljek däl. Öwrüliň diýipdir, geçiripdirler. Inni qultu maqalati anifan akhtabiru biha shiddatakum ala dinikum faqad ra'aytu. Yo, mene size imtihan etjek bolýan diýipdir. Siziň diniňizde gaýmy gaýym dädiňizi biljek boldum diýip yalandan oýbilek görüpdir, bilip dur. Aýdyp dur. Boyun alyp dur. Mene size imtihan etjek boldum diýipdir. Görse padşahlyk elinden gitjek bolýar. Yo, mene size imtihan etjek boldum diýipdir. Gawy diýipdir hemme diniňizde gaýymmışdyňyz diýip fasajadu lahu wa radwan hemmesi eňilip ýene hormat goýup bolýaten biziň padşahymyz senden rady diýip kan ulamaly daýdy. Şo men padşahlygym galsyn diýip Herakl dünýeden kafir bolup geçipdir. Nauzubillah. La ilaha. Adam ogly yalançynyň yalanny çyn sanypdyr, egri wakyp gülenni. Gam çekme ey dünýä, her kim alanny, garda malyňdyr, ýene gaýdyp bir gider diýe maktam bolýan. Adam ogly yalançynyň yalanny çyn sanypdyr, egri wakyp gülenni. Adam pakir şu dünýä adama gülenni hoş bolýar diýipdir, dünýä maňa gülýär diýipdir. O dünýä seni men maskhara etip gülýärdi. Gam çekme ey dünýä. Aham dünýäk näme diýe maktan bolýan. Ay dünýä narahat bolma diýipdir, falany menden kan mal ýygnady, menden kan zat aldy diýip Herakl ýaly adamlara narahat bolup ýörme dünýä diýipdir. Näme diýip? Garz malyňdyr, ýene gaýdyp biridir. İşte hiç kim titrep ölüp gider, hemme senden alan malyny ep berip gider diýipdir. Hemmesini ep berip gider. Häzir de otym kam Herakl padşah bolup, ir gitdi güfürde. Gaýtam namasyny hormatlap aktyk çowluklary altyndan bolan, gyzyldan bolan sandygyň içinde saklap, şu nama biziň aramyzda dursa, biziň mülkimiz elimizden gitmer diýip näçil Fransa elinde saklapdyr. Altyndan bolan sebediň içinde, altyndan bolan sandygyň içinde saklap. Soňra mümin musulmanlar jeňe şo tak baryp, hatda şo padşahy bilen oturuşup, şo namany birje okşaýly, birje maňraýymda süýkäýli etmäni musulmanlar gözlep ağlap gözlerinden ýaş akýanmyşdy. Rasulullah janyň şol mübarek namasyny öýdüp. Emma Hirakl özüne berilen nigmatyň gadryny bilmäni, ady tutulup ýazylan namaň gadryny bilmäni, padşahlygym elimden gitjek diýip kafirligi begellep, kafirligi intikab edip gitmeli dünýeden. İhlas bilen Allah Taala'dan dilemeli boljak, imanly türkmen dogalla. Hudaýa dünýä heleye, mala, bir adama allanypda galbymdan iman sıfırlyp men kafir bolup dünýeden geçe gamaýyn diýip. Allah Taala'dan men dilemeli boljak. Bir zatlara allanyp ay gülsem bolýar, nämesem bolýar diýip de Hudaýa men dünýeden bir iman geçämäýin. Ay bolmadan bizirat halal haram, näme bijire, näme bir zat diýip de biderek öde diýen işim dogurlajak bolup da
Hudaýa kafir bolup geçämäýin, Allah'dan wagt dilemeli boljakka. Hudaýdan dilesen Hudaý berjek däl diýmedi hiç wagtda. Dünýäni dileýänleri Allah Taala beripdi. Ahiret dileýän, rahmat dileýän, nur dileýän, hidayet dileýän, iman dileýän adamdan Allah Taala berjek däl diýmedi ahim. Erhamur rahimin ahim Allah Taala. Muny görüň ulkan ders. Ahirki zekepde Mesihiyler eňilýänmişdikler, rukuýa aletýänmişdikler. Bizim şeriatımızda haramdır şey etmek. Bir topar öýde gelirler de qaynatasına salam verenine kendi eňilmek dogry däldir. Fakat kellesini gymyllatmalydyr. Yaşın ýa-dämi? Qaynatası geljek dämi? Ýa bir yaşın ýan adamsy. Fakat kellesini. İçinden ne selamu aleykum diýmeli. Ýa şaçykdan selamu aleykum. Salam. Emma gerşini biilini gymyllatmalydyr. Fakat kellesini fakat. Şu salam verenligini belletjek. Emma ýaxşy eňilmek ol haram zatdyr, dogry zat däldir. Bu da ýony ahyrynda bir meselede. Allah Taala qalplaňyzy iman baýlygyndan dolu edip ayırmasın hiç wagtda inşallah. Hudaý Taala şu dünýeden hemmämiz Rasulullah we Allah Taalaň mehabbeti iman baýlygy bilen dünýeden geçenden bolar inşallah. Hudaý Taala ýurdumyz parahat edip, watanymyz emniyet bolup, hususan içerlemiz bilen mehabbetde ýaşap, dinimiz dünýämiz abatlykdan ayırmasın inşallah. Hudaý Taala watanymyz emniyet bolup, ulamalarymyz we milletimizin agdy birligi ittihatdan ayırmasın can Huda. Bir alham, 3 kul huvallah, Suriye Falaq we Nas goşup okuýaýlyň, ötelleň ruhuny bagş edip, ilmin watanymyza doga edersin inşallah. Piraba. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Piraba ilahi amin. Hatm Kur'an-ı Kerim ve hatm ihlas ve salavatlar ve ihlas bilen içeride daşarda ilgun dua etmeliyipdir. İlahi amin. Ötelleň ruhuna bahşetmeli. Amin can Hudaý. Amin ya ilahel alamin. İlahi amin. İlahi amin. Erhili içerleň arasynda mehabbeti doga edýär. Arasda gezmek, nuri imanla ýaşamak, Allah Taalaň ışgyna ýaşamak. İlahi amin. Dünýä allanmasızlyk. İlahi amin. Hudaý Taaladan gat umid känir bir eller boş gaýtanmar inşallah. İlahi amin. Amin can Hudaý. İlahi amin. Amin ya mucib rahmetke ya erhamer rahim. Maşallah. Barakallah. Yoldaşlarymyzy ýadyňyzdan çykarma.